halifalar ýatlasak. Halifalar vardı, gurrun devam etsek, näme şu ahal tarafına ýeke bir ahalam däl bütün Türkmenistan'da ýa-ki belli sahwaşy. O sahwaşy bizim sağlığımızdan en bir söýýän maşymyz bolup geçti. O ikinci sınıfta okuyarak biz bir ovada yaşadık da. Sonra şu döwürde Türkmen Döwlet Filarmoniyasında işleyen bolan soň bizim mektebimizde konsert berdi. Halipa çıktı mulları sababilen amman nüşlur ýaly belent beýik aýdymlar aýdyp şu şahar gurban ikisi ediliyor şu ediyen hareketlerim deň şu bir-birine ýelmeşip durar şu aňymdan hiç çykanak boldy. Ine şu döwürlerde şu saltyklara bir söz sanap şu döwürlerde şol aýdym çykardy. O. Ine häzir men şonu aýdyp bereyim. Bolar halifa.